29-njy ýylyň Aşgabatda geçirilen 6-njy Hadar sammiti öz işini tamamlady. Hadarýaka döwletleriň başlyklary sammitiň netijeleri boýunça bilelikde beýanat çap etdi. Beýanatda liderler Kinarýaka döwletleri degişli bolmadyk harby goşunlary Hadar deňdine salmazlyk babatdaky wadalaryny gaýtalady. Şeýle-de Hadarýaka döwletleri birek-biriň territorial bütünligine, garaşsyzlygyna we öz ýygytyarlygyna hormat goýmagy, birek-biriň içerki işlerine gatnaşmazlygy wada berdiler. Finçler Hadarýaka Russiýanyň Ukrainada dowam etdirýän harby agresiýasynyň fonuny bu wadalara goşulmagyny geosiýasy ikiyüzlülük adlandyrýarlar. Sammitin jemleri boýunça çap edilen 17 maddalyk beýanatda taraplar Hadar sewitine sowda, ykdysady, medeni, ynsanperwer hyzmatdaşlygy ösdürmegi, sewitde howpsuzlygy we durnuklylygy saklamagy, ekologik howpsuzlygy üçin etmegi we beýlik tagallalary ýene birgedek tasdikladylar. Hadarýaka sammiti Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Iranyň, Russiýanyň we Türkmenistanyň prezidentleri gatnaşdy. Britaniýanyň Glasgow Uniwersitetiniň professory Ewraziýa meseleleri boýunça bilermen Lukancheski Kinarýaka liderleriň Hadar deňdine kesek harby goşunlary salmazlyk we birek-biriň içerki işlerine gatnaşmazlyk wadalaryna syn berdi. I do not think it's such a groundbreaking development. Hadarýaka ýurtlaryň tebitde keseki harby goşun salmazlyk wadalary üýtgesik açyş däl. Daş töwre gury ýer bilen guşulan suw giňişligine keseki harby goşunlary salmazlyk diýmek näme diýmek? Hadar bilen serhetleşmeýän hiç bir keseki ýurduň Hadarda harby deňiz güýçleriniň defalaryna eýe bolmak mümkinçiligi ýok ahbetdiň. Bu meniň üçin Russiýa tarapdan orta atylan nukdaý nazar näme bolsa, şonu köşüşdirmek üçin edilen beýanat ýaly bolup görünýär. Ýa-da olar häzir bolup geçen wakalar babatda bir tarap galyandyklaryny görkezmek isleýän bolup bilerler. They maintain neutrality, the polarization is maybe that be happening now. Diýip Ewraziýa boýunça bilermen Lukancheski 30-njy ýylyň Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Ukraina esasy çodan Russiýanyň prezident Vladimir Putin öz goňşutynyň üstüne harby hüjüm oglan edeli we amala asyrýan ilkinji daşary ýurt saparlarynyň çägini Aşgabatda boldy. Halkara jemgyýetçilik Russiýanyň Ukraina goşuny girdmegini, onun territorial bütünligine hormat goýmaýyşyny ýadgyrdy. Ýöne Aşgabatda geçirilen sammitde Putin Hadarýaka liderleriň birek-biriň içerki işlerine gatnaşmazlyk, birek-biriň garaşsyzlygyna we territorial bütünligine hormat goýmak wadalaryna goşuldy. Well, there is certainly a significant amount of geopolitical hypocrisy on the Russian side because bu elbette Rus tarapynyň ymykly geosiýasy ikiyüzlüligi bolup durýar. Sebäbi sen başga bir döwletiň üstüne çözup onuň işlerine gatnaşan mahalyň beýlik bir döwletiň işlerine gatnaşmazlyk wadalaryna ıgrarlyk alyp bilmersiň. Bilsimiz ýaly Putin bu günler kän bir daşary ýurtlara tapar edip baranok. Ýöne onuň sammitde barmagynyň özi onuň Hadarýaka sammitde gatnaşmak bilen nähildir bir ýagdaýlara baha bermek isleglerini äşkar edýär. Şeýle-de Hadarýaka sammitine paralel ýediler toporunyň sammiti hem geçirilýär. Putin bu toporuň agzasty. Ýöne onu 2014-nji ýylda kowdular. Şonuň üçin meniň pikirimçe Hadarýaka sammiti bilen bir topor geosiýasy ar alys sahnalystyrylýar. Diýip Ancheski aýtdy. 6-njy sammitin öň ýany 28-nji ýylyna Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Hadar sammiti umumy geljegiň bähbidini netijeli gatnaşyklar sözbaşy bilen tesbirleme çap etdi. Tesbirlemede Hadar deňdiniň parahatçylygyň, hoşniýetli goňşuçylygyň, özara düşünşmegiň we onanyşmagyň zorlugy bolmagy, bu ýerde meseleleriň diňe parahatçylykly ýol bilen gepleşikler arkaly çözülmegi notaldy. Kinarýaka ýurtlar Hadar deňdine siýasy agdarlykdan bolup biläjek gapma garşylyklardan, düşünşmezlikden we onanyşmazlykdan azat giňişli hökmüne saklamagyň, onu daşary howplardan hem de wehimlerden, hususan terrorçulukdan, guramaçylykly transmilli jinayatçylykdan, neşe terişdeleriniň bir kanun dolanşygyndan beýlik wehimlerden gorumagyň zerurdugyny oňa düşünýärler diýip TDH ýazdy. Hadarýaka liderleriniň sammitin jemleri boýunça çap eden bilelikdäki beýanatyna terror wehimi agdalmady. Merkez Aziýa boýunça bilermen Bruce Panyer 29-njy ýylyň Azatlyk radiosyna bilen söhbetdeşlikde Türkmen metbuatyna şöhlelenen Hadar babatda howpsuzlyk aladalary seljerdi. That's been one of the biggest questions for me for many years now. And again, you know, I was at the conference. Men Hadarda howpsuzlyk aladalary bilen bagly soraglar barada ensimil berip pikir. Men 2018-nji ýylda Oktawrda geçirilen sammitde boldum. Ýadymy düşýär. Olar sonda hem bu mesele barada guruluşýardylar. Meniň pikirimçe olar terrorçylyk ähtimallygy barada alada edýän ýaly bolup görünýärdi. Bu meseleni kimin gozgany ýadymy düşenok. Ýöne gurundystlyklardan olaryň terrorçylykly ýa-da sol töwereklerdäki ekstremist wehimler barada gurun identiklaryny düşünse bolýardy. Ýöne bu akla sygjak zat däl. We're worried that there could be terrorism or some kind of threats from extremist groups or something around there.
This is pretty much ridiculous. Diýip Merkez Aziýa boýunça ekspert aýtdy. Ekspert Hazarýaka döwletleri goňşy bolan we uzak ýyllaryň dowamyna terrorçy toporlaryň ojagy bolan Awganystanyň dünýä kartasyna ýerine salynan Peniz 2018-nji ýylda başga güýçleriniň Awganystanyna bolanyny. Bu ýagdaýyň bolsa İran we Russiýa üçin Abaşany Awganystany parahatçylygy ornaşdyrmazlykda aýplamaga esas bolanyny aýtdy. Bilermen Awganystany İslam döwleti Horasan Özbegistanyň İslam hereketi ýaly terror toporlarynyň bardygyny bellidi. UNICEF-däki terror ähtimallygy baradaky aladylary ýerliksiz hasap ýanyny aýtdy. 29-njy ýylyň 6-njy Hadar sammitiniň jemleri boýunça çap edilen birlikdäki beýanatda haýsydyr bir Kinarýaka döwletiň öz şäklerini beýleki döwletlere istenlik Kinarýaka döwletleriň garşysyna agresiýa we beýlek harby hereketleri amala aşyrmak üçin bermezligi hem nygtyldy. Galy berse-de birigiň howpsuzlygyna ziýan ýetirmezlik üns merkezine çekildi. Ukrainada esassız harby hüjümini dowam etdirýän Russiýa ýanwar aýyna kollektiwleýin howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň çägine Hazarýaka ýurtlardan postsovet Gazagystana harby kontingent iýerdi. Bu çäre ýanwaryň başlaryna Gazagystana turan halk gozgalaňlaryny basyp ýatyrmak üçin Gazak hökümetiniň kollektiwleýin howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň soran ýardam bilen esaslandyryldy.